Şu günler howanyň aşa gyzmagy saglyk ýagdaýymyzda has ünsli bolmagy talap edýär. Esasanda çağalaryň, ýaşuly adamlaryň, göwreli zenanlaryň we dowamly kesellerden ejer çekýän adamlaryň saglygy üçin aýratyn seresaplyk zerurdur. Asly howada bedeniň suwa bolan talaby artýar. Şonuň üçin tomuz aýlarynda günüň dowamında ýeterlik mukdarda arasda agyz suwuny içmek maslahat berilýär. Gün şöklesiniň uzak wagtlap adam bedenine täsir etmegi deriniň ýanmagyna getirýär. Günoran adamda ilk başda ýadawlyk, atgansyzlyk, kelle agry, baş aýlanma, aýaklarynda we arkasynda agry emele gelýär. Soňra gulak şaňlama, dem gysmy, ýüreg çalt urmagy ýaly alamatlaryň göremegi mümkin. Gün urmadan nädip goranmaly? Tomuz patrynda saat 09:00-dan 18:00 çeli günüň aşagynda köp gezmek maslahat berilmeýär. Asy howada açyk renkli egin eşikleri, nahmatadan tikilen ýeňil we giň biçigli eşikleri, açyk renkli başgaplary giýmeli. Hemmelere saýawan götürmek maslahat berilýär. Tomuz patrynda düzüminde efir ýagy bolan gözellik serişdelerini, atyrlary, kosmetolog bilen maslahatlaşyp ulanmaly. Günüň dowamında miwe we göýük önümleri arasalap iýmeli. Günüň dowamında kabul edilýän nahar duzy 5 gramdan artyk bolmaly däldir. Tomuz patrynda şokolat önümlerini we beýle tiz daýylanýan önümleri ýergiderli iýmekden saklanyň. Dynjal şeýerlerinde, aýratyn da suw howdanlaryň golaýynda arasaçylyk düzgünlerini berk eýerilmelidir. Çağalaryň howpsuzlygy hemişe ullaryň gözekçiliginde bolmalydyr. Tomuz patrynda saglygy goramak her bir raýatyň gündelik durmuşynda möhüm orun eýelemelidir.